Lerini güýçlendirýär. Ýurdun içinde bu ketele garşy görüşmek üçin ketelhanalar taýýarlanýar. Ilatyň gyzgyny köpçülikliň barlanýar. Ýurt ýolagçylar üçin halkara howa gatnawyny ýatyrmandan soň indi ýük gatnawyny hem tokdadýar. Azatlyk radiosynyň habarçylary häzirki wagtda ýurdun ketelhanalarynda koronavirusly hastalary bejermek üçin taýýarlygyň alınıp barylýanlygyny habar berýärler. Ketelhanany koronavirusa garşy ýokunç keteller hastahanasy edip ulanarlar. Häzirlikçe bu resmi taýdan aglan edilmedi, emma lukmanlar taýýar bolmaly. Şeýle-de ketelhanalary boşadyp diňe agyrlary galdyranlygy aýdyldy. Ähli edaralarda adamlar ellikli ýörýärler. Planda operasiýalar soňa galdyryldy diýip habarçymyz Saglyk saklaş edaralaryndaky namdar çeşmelerine salgylanyp 1 aprelde habar berdi. Azatlyk radiosyna taýýarlyk geçirilýän taýyk ketelhanalar mälim, emma biz öz çeşmelerimiziň gizlinligini üçin etmek maksady bilen olary agzamakdan saklanýarys. Azatlyk radiosu bu barada Türkmenistanyň Saglyk saklaş ministrliginden maglumat alyp bilmedi. Şunlar ýurdun jemgyýetçilik ýerlerinde, ýollarynda ilatyň gyzgynyny barlamak boýunça köpçülikliň çäreler geçirilýär. Garaşsyz neşirleriň maglumatlaryna görä, käbir regionlarda ilatyň gyzgynyny barlamak üçin olaryň öýlerine hem barýarlar. Türkmen News neşirine görä, Mary welaýatynda daşary ýurtlardan noýabr we ýanwar aralygynda dolanyp gelen ýaşaýjylar hasaba alınýar. Migrasiýa gullugynyň wekili Lukman we öý dolandyryş edaratynyň işgäri 3 bolup öýlere aýlanýarlar we adamlaryň saglyk ýagdaýy bilen gyzyklanyp olaryň gyzgynyny barlaýarlar. Gyzgyny ýokary bolan adamlary karantina salýarlar. 31 martda Azatlyň Aşgabatdaky habarçysy häzirki wagtda paýtagtda barýan ýollarda awtologlary barlayan gözekçileriň Mary welaýatyndan barýanlara has uly üns berýänligini aýdypdy. Barlyk geçirilende hemmeden soralýar kimiň Marydan gelýänligi, kimiň şol ýerde ýazga duranlygy we soňky edek şol ýere kaçan baranlygy diýip habarçymyz aýdýar. Emma barlykçylaryň Mary welaýatyna näme sebäpden has uly üns berýänligini anyklap bolmady. Türkmenistanda koronavirus sebäpli mektep kanikullarynyň möhleti uzaldyldy. Aprel aýyna belenen medeni çäreler şol sanda 10-njy we 11-nji aprelde geçirilmeli Gollywood'un saatları atly konsert ýatyryldy. 1 aprelde Reuters agentligi Türkmenistanyň öz giňişliginden ýük gatnawyny wagtlaýyn tokdadýanlygyny habar berdi. Ýükleriň alınıp barylmagy şol sanda tranzit geçirilmegi tutuş apreliň dowamında çäklendirilýär we hiç kili ýeňillikleri göz öňünde tutmaýar diýip Reuters Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň dokumentina salgylanyp habar berýär. Türkmenistanyň prezidenti 30 martda ow hojallyk toplumyny ösdürmek hakyna maslahat geçirip, vice-premier Esenmurat Orazgelliýew hemde ow hojallyk ministri Magtymguly Bayramdurdiýew käýinç we bir käýinç elan etdi. Bu käýinçler global koronavirus aladalar sebäpli goňşy ýurtlar bilen aradaky şirketleriň ýapylan we bazarlardaky ady gönümleriniň has gymmatlanan wagtyna gawat geldi. Gurbanuly Berdimuhammedow 24 martda geçiren iş maslahatynda hem o senagat toplumynyň işinden nägiledigini bildirdi we içerki bazarlar haryt bilen üpçün etmegi tapşyrdy. Tadakanyň maglumatyna görä, iş maslahatyny topragyň hasyllygyny ýokarlandyrmak, yer suw terişdelerini oýlanşykly peýdalanmak baradaky meseleler aralanyp maslahatlaşyldy. Şu aralykda ýurdun regionlarynyň we paýtagtdan un, ösümlik ýaly ilatyň esasy bolýan ady gönümleriniň barha gytalýany we gymmatlaýany barada aladaly habarlar gelip gowşýar. Döwlet başçylygynyň maslahatda yer almanyň, gök, batçy ekinleriniň we beýlek ow hojallyk ekinleriniň ösdürilip ýetişdirilýän meýdanlaryny artdyrmak barada görkezme berdi diýip döwlet eýçiliginiň neşir habar berýär. Emma bu maksat üçin goşmasy näçe ýeriň beriljekdigi aýdylmaýar. Azykly gönümleriň öndürilýän mukdaryny köpeltmek barada tawşyryk, gowa çekiljek meýdanlaryň artdyrylan we paýta planynyň öňki ýyllarda gagaranyny köpeldilen ýylyna gawat gelýär. Şeýle-de önüme öndürjüler üçin ähli şertiň döredilenligini gaýtalayan prezident buğdaýyň, gogaçanyň we gök bakçy ekinleriniň bol hasylyny ösdürip ýetişdirmek üçin daýhanlary zerur mineral dökünler bilen üpçün etmegi tapşyrdy. Bu tapşyryk prezidentiň ýurtda 1 milliard dollardan gowrak serişde gurulan kal dökünler kärhanasynyň işiniň 3 ýyl bäri ýola goýulyp bilinmeýänligini, Türkmen Hime döwlet konserinden garaşylan netijelerin çykmaýanlygyny boyun almagynyň ýa-ýanyndan berildi. 1 ýyl öň 2019 ýylyň aprelinde pazygaly ýagdaýda aradan çykan ýazgy we jurnalist Amanrat Bugaýew ömrüniň soňky ýyllaryny baryp görmek, hünärmenler, daýhanlar bilen gürleşmek esasyny ýurtdaky suw deskalarynyň düşen ýagdaýyny, ulanılan ekrançylyk suwlarynyň ekologiýa ýetirýän ziýanyny hemme taraplaryň öwrenigi we azatlygy ençe megedek interwýu berdi.
Onun pikirçe, ýurdun ekrançylyk we maarlarçylyk, şol sany balykçylyk buğdawynyň problemalary diňe adyk däl, eýtem milli howpsuzlyk meselesi bolup durýar. Emma türkmen häkimetleri Azatlyk radiosynyň üstülen pikirini aýdan hünärmenleriň yer, suw, daýhan hukuklary, mejbur häkimetlerdaky belliklerine açyk reaksiýa bildirmeýär. Birinji gün geçirilen maslahatda hem bu problemalar agdalmady we Berdimuhammedow anyk sanyýa delil getirmeden suw serişdelerini rejeli ulanmak üçin köp şertleriň döredilýändigini aýtmak bilen çäklendi. Emma muňa garamazdan bu işleriň netijesi bazarlarda az görünýär we resmileri gönü gelen käýinçden, käýinçden we işden osatylmakdan häzir bu neçenli gorap bilmeýär. Döwlet habargullygynyň sözleri bilen aýdylsa, bellenilen özgörtmeleri durmuşa geçirmek tepkinleri pes bolmagyna galýar. Şuunlar Aşgabatyň häkimetleri paýtagta değişli owalardaky we ýaşaýyş jaý toplumlarynaky hojalyk jaýlaryň hayatlaryny ýykýarlar. Azatlyk radiosynyň Aşgabatly habarçysy bu ýykışlygyň Şorda, Garadamakda, Çoğunluda, Gökçede, Bagyrda, Bekrewede we Köşüde amala aşyrylýandygyny aýtdy. Paýtagtyň bu sebitlerinde esasan hojalyk jaýlary bolup, olaryň aglawasynyň hayatlary 2 metrden 4 metre çenli ýetýär. Häzirki wagt bu hayatlaryň ählisi sökülýär, has dogrusy ýumrulýar. Resmiler uly traktor we işgärler bilen gelip 1 saat içinde hayatlar umuman bolmadyk ýaly edýärler diýip gizlinlik şertinde söhbetdeş olan habarçy 24 martda gürrüň berdi. Habarçy bu ýykışlygyň indi 1,5 aý töre wagt bäri dowam edýändigini we bu sebitlerde umumy hasap bilen müňlerçe hojalyk jaýynyň bardygyny hem belledi. Onuň sözüne görä häkimligiň resmileri bu ýykışlygyň resmi namanyň ýa-da kararyň esasynda däldi, ýokardan dillen berilen görkezmäniň esasynda amala aşyrylýandygyny aýdýarlar. Ýaşaýjylar özlerine hayatlary gurmak üçin şäher we etrap häkimlikleri tarapyndan ruhsatnamanyň berilendigini düşündirmäsi inançda olary hiç kim dinlemeýär diýip habarçy belledi. Aýdylmagyna görä resmiler jaý eýelerine yerden 50 cm beton ýokarsy demir reşotka gözenek bolup içi dolu görünýän şertde jemi beýikligi 1,5 metrden ýokary bolmadyk hayatlary gurmaga ruhsat berilejekdigini aýdýarlar. Ýöne olar munyň üçin şäher we etrap häkimliklerinden ruhsatnama almalydyklaryny duýdurýarlar. Häzir ýaşaýjylaryň köpüsi hayat gurmajakdyklaryny aýdýarlar. Sebäbi olar ýumrulan hayatlary hem ruhsatnama esasynda gurandyklaryny aýdyp, ýene bu ýagdaýyň gaýtalanmagyndan gorkýarlar. Olar öňkü hayatlary gurmak üçin 50 000 manat çemesi çykdyjy edendiklerini we täzesini gurmak üçin de adyndan 40 000 manadyň gerekdigini aýdýarlar diýip habarçy belledi. Habarçy türkmen häkimetleri tarapyndan hayatlary ýykylan ýaşaýyş jaý eýelerine hiç ýyly kompensasiýanyň berilmändigini hem aýtdy. Azatlyk radiosynyň bu barada Aşgabat şäher häkimliginden hem de Türkmenistanyň guruluşyk we binagärlik ministrliginden kommentari almak synanşyklary häzirlikçe netije bermedi. Soňky 10 ýyla goloý wagtyň dowamında has takygy prezident Gurbanuly Berdimuhammedow döwlet başyna gelenden soň Türkmenistanda ilatyň hususy ýaşaýyş jaýlaryna degişli çäklendirmeleriň we gadançylyklaryň ençemesi güýje girizildi. Bularyň aglawasy dilden berilen görkezme esasynda talap edildi. Soňky 7 ýyl çemesi wagtyň dowamında Aşgabatyň etegindäki Köşü, Hitrovka we Çoğunlu sebitleriniň ýaşaýjylaryndan öz hususy jaýlarynyň üçeklerini gyzyl ýa ýaşyl reňke boýamak talap edildi.